er ýanyny bellidir. Ýagşylygy pis bilmez. Er ýanyny bellidir. Görür gözün gymmaty, kör ýanyny bellidir. Däli köňül dayanjy, ýokdur dünýä ananjy, sağguluğun guwanjy, ker ýanyny bellidir. Eger pirsen, eger ýaş, kılmasaryň halka paş, sır saklagan mehektaş, zer ýanyny bellidir. Bu dünýäniň murady, at zagiftir, zürýady. Arwananyň kuwaty, ner ýanyny bellidir. Bolsa gamdan halasym, ýa-da dönse gyş paslym, magtymly ahlasym, ýar ýanyny bellidir.